Battle and Fuck 25 wins! Alex 25 wins! Э, если что, данный момент ты пиздец, ПК отключить, пожалуйста, окей? Ты пипец. Okey, если что, данный moment отключает. Gözüň degäýmesin, gözüň çyksyn, gözüň, gözüň etiň çyky. Okey. Если Если что, что- если мы выигрываем, мы э, винчики уносим. Okey, если что, не, до конца не игры. Если что, до конца не игры. Я, если что, я пиздец, до конца, до конца. Если что, я, ты пиздец, до конца, не до конца. Что? Если что, я пиздец, до конца, до конца. Если что, ты пиздец, не до конца. Okey? Посмотрим. Okey, okey, посмотрим. Guys, let's go, Barmaklar. let's go. Let's get this 25 wins. Alex, we need double. We need everything here. Let's go. Он, он секунд ос, останется, закрой матч. Окей, он секунд. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, Нет, семь, если восемь, у нас девять. будет big score, мы забираем. Пожалуйста, 10 секунд. Нет! Мы забираем винчики. Пожалуйста. Нет! Винчики, 25 винчиков. Что ты Пожалуйста. делаешь, придурок? Я опять. Нет, сейчас я сыграю тебе не будет знать. Let's go, Bas, guys. bas. Ey, otur bak. bak. Guys. Не будь дураком, нормально играй. Üç minut. Bas bas. Dilçiler. Palrovkaçılar bas. O Leyla hanım. Leyla hanım 25 ýylyna bir senme a BG Keşagam bagolim. Olar 3-4 PK aldyrdylar sag bolsun. Bilemem. Hasan MB nirde? Hasan MB nirde? Hasan MB. Kim bilen sen kirleşip otyr? Begli agam sag bol. Neme iki gat geljek galet. Bas. Oh Hasan MB. Hasan 25 bilim bardyr agam. 25 ýyl ne gireňde görünmedi aslynda görünýär-de maňa gireňde. Hasan MB diýip. Mariam, Ребята, тапаем все. Что? ты очень красавица, серьезно. А тебе даже Если 25 винчиков жалко. Молчи там. Не Жалко, ya yes. Iki gat, Hasan iki gat ýok agam. Öňde biz şu wagt. Soňky sekunt olar pusat, soňky sekunt olar atyp utmagy mümkin, şoňa gaýym bolsak boldy. Yes, şu moý o Mariam. Moý bratok yes, Hasan MB. Yes, Hasan MB on on ne? On yes, villa yes. On kafe restaurant yes. On И что? krasa- И что? Красавчик, on sakal yes, sakal, on Lexus yes. On тебя что? типа о, он тебя sevmiş, короче, он тебя, о красавица девушка, люблю девушка. Давайте, давай сенкл, сенкл, один штук, сенкл, сенкл. Сенкл, сенкл, Hasan ты MB. если хочешь. Ты так э, рассказываешь, что у него Lexus есть, вилла есть. Ты давай, я тебе уступаю его. Бери Agam сенкл. 5 gaty geldi olara, 50 geldi. Guys, let's Mariam, go. atmenil. Windado. Guys, X5. Agam bas. X5, guys. Agam 10 sekund. Let's go. Hasan 10 sekund olara 5 gaty geldi. Agam bas. Iş gelýär. Где твой там, э, как ты его там, с этим Лексусом, с виллой, где его лев? Bile. Okey. Где его лев? Gel gel ha görkezdi. Doňdy diýer ha. Никакой виллы, никакой Лексуса, ни льва, 25 bin, ничего. 25 bin. Mariam, На sen своих kille кричи. derdim. На Kova своих kakan ýaly кричи. derdim. Кто не защитил? Кричи на них. Там у кого там Лексус есть. Алекс, you get crazy. You saw guys difference of points. Давайте, давайте, Mariam, battle, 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 okey, battle. А что мы сейчас делаем? Yes, что ты, я пиздец, ты танцую, окей? Если ты пиздец, я танцую, это как? Да. Во-первых, что значит это слово? Можешь ты мне объяснить? Слово хорошо, ПК. Я не понимаю, что, что ты имеешь в виду. Короче, есть что, о, желание есть, желание есть. Окей, желание. Желание, желание. Нет. Пожалуйста. Только ты можешь мои желания исполнять. Я никого желания не исполняю. Я же не джин здесь. Okey, prosto boýuň bilen görjek bolsa diýseň näme diýle prosto один minut Mariam. Boýuň bilen görjek diýseň näme diýle boýuň bilen? Ejin 25 bin idade. Guys, we Ay, need böyle one big heart. One big heart. Let's go. Woohoo. Agam 100 100 puan iki gatyny açaýly 100 puan agam. Hasan. По-моему, ты будешь танцевать в конечном итоге. No problem. Будешь O всем. no no stan. Let's go, guys. Рост, рост, рост хочу увидеть. Yes, что я о, пиздец, рост хочу увидеть. Вставай. Ребята, по-моему, тебе Окей. все время так, пипец. Mariam! Не ори. Вставай, вставай, окей, вставай. Не ори, сказала. Пожалуйста, о, один. М, Guys, X2! Oh my god! Хватит! Тебе розу подарили, ты будешь танцевать. Dur agam dur dur köp zat etme o köp da gerek Guys, yok. double, everything double, everything double. Ha уже everything 25 bin gitti. Dur häzir o beýleki bar ha. Dur dur agam dur. Dur häzir surat şu surat. Durun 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 surat şu. Surat şu agam surat şu. Yok. Hasan dur. Surat şu. Lexus, Lexus. Lexus. Dur agam o dur oturup geçeýli. Ut utubilmeýän sırawno. Ребята, мы должны выиграть. Мы Я, наверное, можем это сделать. Я верю в наше светлое будущее, моя команда. Täze nawşunam döwdüreýli. barda bir Oglanlar, Gaýrat ediň. Sen öýden goýsun. Aý o tagam da aý o emme efirde emme şu görüp otyra boş beriň o goýbersin näme goýsa. Karoçi, täzeler. Ha bunu oýnamaýynmy? Ýerine gelme. 25 bin mara men şoňa gidene begendim. Ha suraç gelse suraça gitdi gynanartdym. Bolýa muňa gitse gitip geçsin hiç. Oh, guys, ლომი დაგვამშვენებდა ახლა. ახლა ვინმეს ხო არ გყავთ მშიერი ლომი, guys, გამოუშვით. Mariam, Вот, Eşim, Win Lion, bir guys. kemçiligi bar bolamydy? Götü zady ýok bolamydy? Так не говори, так не говори, Мариам! Так нет, Мариам, Mariam, пожалуйста, вставай, пожалуйста. пожалуйста. Mariam. Нет. Пока ты Пожалуйста. нехорошо Один вела себя. Один штук вставай. Один штук, нет, две штуки еще. Горилла. Две штук senkil senkil. Сенкл, сенкл ты там. Ой, ребята. Hasan agam. Bolýa bolýa bu oýnap bolmaýar. Oturjak bolsa. Abi şeýle efirler dowam eder. Ребята, тапаем все по экранчику. Один раз. Не Что это пидорас de. Один раз Ну, не пидорас de. Mariam da. Один Yes, раз не пидорас. X5. Алекс, we need X5. Sosyk var. Nirden kelle gelýärdi o? To beat the score, we need 6-5. Ay, Surat bilen kim ma oýna bilem o. Bir joýun oýnasak bolarmy Hasan agam? Leýla ba, Begli ba, 3-4 kişi ba senden başga-da. Bir oýun bir 50-gimiz hem madem dur 50-gem alsak. Da 50-gem aldyk şu wagt bir 50 gül ýaly bir oýuna oýnasagam bolar. Begli agam oýnaýylmaý Begli bam bir zat Surat bilen. Bir 50-gimiz aba. Ödülüne sögedi. İki raz kak pervera. Oýnama diýýär. Paka Mariam.